Kömek isläne kömek et gelse goluňdan. Ýagşylyk et, gaýtma ynsan ýoluňdan. Näme etseňiz gaýdýandyr gyzyň ogluňdan. Edeniňi görmelisiň, şony unutma. Ekeniň ormalysyň, şony unutma. Eger. Eger ýüzi bolaýsady ýaşajak ýaşym. Gowlukda boljak men, mydama dikeýne başym. Gunça aýdar, kän dökdüm men gözýaşym. Ýöne. Ýaşadym men myhmanlygymy unutman Sizem doganlar şunda myhman. Bu bäsleşik ýaşlar bilen geçirjek gel daýzaşkalar bilen geçirjek. Bu billeňizi beýtseňizä döwülýäňiz jan dogan. Öňem bir krug geçensiz. Stop stop. Eý üçden zažigat edip dur oglan. DJ, bu özbekski, indiki, kitaýski, şpaýski ýokmaý? Bu daýzalar Stop, stop. Üçem adam dur. Kim daýza? Aý şeýdä, şeýdä. Gör-ä, gör-ä, gör-ä daýzajygym. Ine, ringe üçünji daýza çykdy. Ýene kim? Barmy, daýza? Ä, daýzamy sen? Beýtmäň-ow, öňem azalyp barýarsyňyz. Masgara etmäň-ä. Daýzalar.